Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi Allah Taalanyň ulakan ihsany, fazly keremi ki towfik bolupdyr bir jelise dinide şereket etmek. Allah Taalanyň towfygy bolmasa hiç bir zat bolmaýar. Ve ma teşaune illa en yeşa Allah diýýär Hudaý Taala. Siz islemersiňiz meni Hudaý islemese, ýagny ta zaman ki biziň islegimize Allah Taalanyň ýagşy eradasy goşulmasa biziň islegimiz bolmaýar. Ve ma teşaune illa en yeşa Allah. Diňe biziň islegimiz bilen bolmaýar. Biz islemeli, şo biziň islegimize-de Hudaý Taalanyň-da islegi bolmaly. Käwagtlar bolýar biz isleýäs, biziň islegimize Hudaý Taala berenak. Bermese onda näme sebäp? Görseň biz bir günä edipdiris, şo derekli berenak, narza ýeri bar. Görseň bir meniýet edipdiris, şo derekli berenak, narza ýeri bar. Görseň bir dogry telep tapylmapdyr, berenak. Hezreti Dawut aleýhissalam, Hudaý Tagalaň pygambary, şeýle bir pygamberdi ki, Ýa Dawudo diýip Hudaý Tagala hitap etdi. Allah Tagala Kuranda 25 däne pygambaryň adyny tutupdyr. Ady köpi 124 müň pygambar gelipdir diýýär. Şaýt 124 müňden kem bolsun, şaýt-da azagrak bolsun. Emma şo pygambarlaryň içinden 25-siniň sanyny Kuranda Allah Tagala adyny tutupdyr. Ozam şol 25-iň içinden Allah Tagala Ýa Dawudo diýip adyny tutupdyr. Ýa diýip gygyrypdyr-da. Ýa Ademo, Ýa Isa, Ýa Musa. Ýa Zekeriýa, ýa Ýahýa. Şularym ýa diýip çagyrypdyr. Şoň biri kim? Ýa Dawudu. Ýa Dawudu inna ja'alnaka halifeten fil ard fahkum beýnen nasi bil hak we la tettebi'il hawa feyudilleke an sebilillah we la tettebi'il hawa. Hawaň yzyna düşme diýýär. Öz ýüregiň meýline gitme diýipdir-da. Näme bolar diýipdir? Feýudilleke an sebilillah. Allaň ýolundan seni gomrah eder diýýär. Haý, höwesiň içinden gitseň, şerigatyň yzyndan. Şerigatyň tersine. Onsoň bir gün Hezreti Dawut aleyhisselam 24 sagat ýaşaýşynda zendigisini taksim edipdir diýýär. 24 sagadyň içinde her bir sagatda üç bölüpdir-da. Üç däne sekiz sagat bolýar. Şu her 24 sagadyň içinde hanyba üç bölüpdir. Her sekiz sagatda zerur gyzlaryndan iki sanak, oglanlaryndan bir näçe sanak öz zenanysy bilen ybadat edip duran hemişe. Onsoň bir gün bir halat özünden Ýa Rabbi Alla, 24 sagadyň içinde hiç bir sagaty, hiç bir lehzeýi ýok ki, şonda Dawudyň hanybadasyndan Sen Alla jelle jelaluha ybadat edilmeýän bolsun diýip diýýär-de. Allah Tagalaň şoň şu şeý diýmekligini söýmäpdir ol. Bir horum özüne daýanan ýalak bolupdyr-da. Onsoň Hezreti Dawud aleyhisselam öz ybadatgahynda ybadat edip durka, iki däne perişdäni Allah tebarek we taala şol bar ahyryn ol gapyda atly gulplagly ybadatgahlarynda o diwaryň depesinden girip, oşa suratynda gelip arzy-hal edip, biz şeýle-şeýle, Bu meň goýnum bar, bu falan şunça mähkemäni piş etýärler, muň ybadatyny behem gurýarlar. Şonda Hezreti Dawut aleyhisselam düşündi diýýär, hä, Allah Taala asan etmese, Allah Taala towfyk bermese, meşgulyýetlerden bizi boşatmasa, ýok zatlara meşgul etmese, bi Hudaý Taala towfyk bermese boljak däl ýaly. Onsoň şo taýdan haýsy bir gawulygy Allah Taalanyň fazlyndan, kereminden, Allah Taalanyň towfygy diýip düşünmeli ýaly. Ma nebudimo tagazaýe ma nebud, lutfe u şamile hale ma minemud. Biz ýokduk awwal, Allah Taala bizi ýaradypdyr. Inälekemde ýene ýok boljak. Ýöne şu bolmaklykda Allah Taala näme etdir? Bizi musulman dünýä getiripdir-de. Kafir hanybadyny dünýä getirmepdir. Ma nebudimo tagazaýe ma nebud, lutfe u şamile hale ma minemud. Allah ehsan etdir, musulman dünýä getiripdir-de. Musulman dünýä gelmeklik Allanyň fazly. Kafir dünýä gelmeklik Allah Tagalanyň adyly. Oňa-da Hudaý Tagala zulum eden zady ýok. Oglanjykka ölse, jennetileň kadym boljak diýipdir, gyzdan, oguldan. Ondan göňde bolup ölse, hiç bir daweti yslam ýetmese, hiç din-diýanatyň habary bolmasa, ýene-de Hudaý Tebarek we Taala oňa azap berjek däl diýen. Şo taraplarda ýehudiýet bar bolsa, mesihiýet bar bolsa, çyn ýehudiýet, çyn mesihiýet, hiç yslamdan şoňa hiç bir habar ýetmedik bolsa, ýene şo ýehudiýete, mesihiýete emel etse, ýene inşallah jenneti boljak şo diýipdir. Emma ýok, musulmanlygyň habary ýetip dur, ine Amerika ýalak, Israil ýalak, Lenden ýalak, iki tarapdan dawat bolup dur, yslama dawat, Kofra dawat, ýahudyýete dawat, o tada olar zerur näme etmeli? Gözläp tapmaly. Maňa saňa meh diýip beripdirler musulmançylygy. Olara gözläp tapmaly edipdirler. Hudaý Tagalaň biz fazlyna şamyl bolupdyr. Zalike fazlullahi ýu'tihi men ýeşe. Onam şu Allanyň fazlyny fazl bilipde mun gadyr bilseň, ulakan döwlet-de muhjak ýeten zat. Emma Allah Tagalaň fazlyny fazl bilmände muny eger barahym naşükri etsek, Nagadyr etsek, ertir kyýamat güni biziň halymyz ýehudilerden netek bolýar, mesihilerden netek bolýar, mejusilerden netek bolýar, ateşperestlerden etek bolýar, ateistlerden netek bolýar, butperestlerden etek bolýar. Näme diýip, şol ony islemäpdirler, kabul hem etmäpdirler. Emma bize fazl edip beripdirler, biz rahatjak, mugtjaň eýesi bolupdyrys bilýäňmi? Olam şu taýdan şuny Allatagalaň ulakan towfygy bilmeli ki, Hudaý ehsan edipdir şu wagt nagadyr ha olarlara men habar berdim, geliň, geljek diýip, emma gelmeklik Towfyk bolmady. Onam haýsy bir haýry ki bize nesip etýär, şonda näme Allah Tagalanyň towfygy bar, ihsany bar bize bilýäňmi? Şony Hudaýdan fazlyndan bilmeli. Bir ýagşy iş etjek diýip şu towfyk bolmasa, aňyrda näme bar? Özüňe daýanmak bar. Hezreti Dawud aleyhisselam durun özüne daýanypdyr-da şeýdämi? Özüňe daýan men diýýäň-da, ýa bir günäh sebäp bolýar, bizden towfyk selp bolýar, bilýäňmi? Bizden towfyk selp bolýar. Onuň şu taýdan şuny gaty Hudaýdan fazly bilip bala hem şükür etmeklik gerek. Sure-i Tobada 111-lenji aýat, 112-lenji aýatda Allah tebarek we taala imanly adamlaň dokuz däne sypatyny aýdypdyr. Sypat diýeni ahlagyýat, hususyýat. Şol adamlaň wujudynda bir sili hususyýat bar, ahlagyýat bar, Allah jelle jelaluhu şolardan gürrüň açypdyr. Ol 110-njy aýatda Hudaý Taala näme diýýär? Innallaha iştera minel mu'minina enfusahum we emwalahum bi enne lehumul jenneh diýýär. Innallaha iştera bişek Allah Taala satyn alygly. Kimden? Minel mu'minina imanly adamlardan, imanly erkeklerden, imanly zenanlardan nämelerini? Mallaryny, janlaryny Hudaý Taala satyn alygly. Ýerine näme berjek? Bi enne lehumul jenneh. Şolara jennet berjek diýipdir Hudaý Taala. Allah Taala mamla edipdir bendeler bilen, haýat beripdir, zendegi beripdir. Şyň gybalynda eger biz şu dünýämizi satyp bilsek, dünýämizi serf edip bilsek diýanatymyza, yslamymyza, Allah Taala bize bir mamlasy bar, dünýäň gybalynda ahyraty ebedini berjek diýipdir. Innallaha iştara, Allah Taala satyn alýar diýýär-de. Mamlasy bar Allah jelle jelaluhunyň kim bilen? Imanly bendeleri bilen. Öz külli bendelerini mamlany piş edipdir. Olar eke satyn alyp, boýun alypdyrlar. Allah jelle mamlasy bar diýýär. Näme berjek? Bi enne lehumul jenne. Olam şol ýerde imanly adamlar, näme form imanly adamlar? Şoň Kuranyň şo başynyň gözleýände nägadar imanly adamlar bar Hudaý Taala men dili bilen imanym bar diýip aýtýar diýýär. Ýakuluna bi alsinatihim Ma leýse fi kulubihim diýýär. Dilleri bilen bir zat aýtýarlar diýýär, ýüreklerinde ýok diýýär. Ýüreklerinde ýok. Dillerine Allah diýýärler diýýär. Resulullah diýýärler diýýär. Salawat iberýärler. Kuran okaýarlar. Bäzem pygamberiň gapdalynda namaza gezek edýärler. Ýakuluna bi alsinatihim ma leýse fi kulubihim. Oňa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şo musulmanlary görüp narahat bolarmyş. Näme diýip? Pygamber Hudaýam ýanyna gelende, Ýa Resulullah, ýa Resulullah, ýa Resulullah. Näme diýseň bu teýýardyr, falandyr diýip, Pygamber Hudaý sallallahu agzyny dolduryp, agzyny dolduryp, agzyny dolduryp gepleýärler. Emma Pygamber Hudaý aleyhisselam ýanyna gidende başga ýerde oň mamlasyndan, muaşyratyndan, ahlagyndan, hususyýatyndan, edebinden, terbiýesinden habar gelýär. Pygamber Hudaý gaty narahat bolýar şolardan. Bular näce musulman? Bular näçe musulman? Şulara näme diýerler? Munafyk diýerler, bilýäňmi? Ýa eýýuhar rasul. Şu taýdan Hudaý sen Pygamber Hudaý sana teselli berýär-de. Sen bu ady musulmanlardan narahat bolma diýipdir Hudaý Taala. Her wagt her zamanda ady musulmanlar bar bilänsizler. Olar Allah diýerler, emma Allah Taala olaň Allah diýmesini kabul etmeýär. Heýliýa Hudaýa kabul daran, weli Hudaýa kabul nedare diýýär. Kän adam bar şo Hudaýy kabul etýär, emma Hudaý olary kabul edenok. Gürrüň şda diýýär. Oň Pygamber aleyhisselatü şo musulmanlary şo zamanda görüp gaty narahat bolarmyş. Oňa Allah teberek we taala Pygamber teselli berýär. Ýa eýýuhar rasul la yahzunkellezine minellezine kalu amanna bi afwahihim we lem tu'min kulubuhum. Ýa eýýuhar rasul eý Pygamber la yahzunkellezine seni narahat etmesin Ol bir adamlar eke, Minellezine kalu ol adamlardan eke, Amennâ bi efwâhihim. Agyzlary bilen iman getirdim diýip aýtýarlar, La ilaha illallah diýýärler, Muhammedur Resulullah diýýärler, emma we lem tu'min gulubuhum, heý ýürekleri iman getirgisiz diýýär. Dilden iddia iman bar, emma Hudaý Taala kabul etmändir diýýär. Heli-ha Hudaýa kabul dara, weli Huda onlara kabul nadara diýýär. Köp adam bar ki Hudaý Taala şolary kabul etmeýär. Hudaý diýýärler, pygamber diýýärler. Otam şol jumla musulmanlardan bolmaslykdan çürim Allah tebarek we taala haýsy imanly adamlar kabul etýär, şolaň hususyýatyndan, ahlagyýatyndan, bolup ýörşlerinden, etýän işlerinden Kuranda habar beripdir. Şu imanly adamlar Hudaý taala meň aýtýan imanly adamlarym diýýär. Kim şola? Allah taala ýaňy aýtdy, Innallaha iştara satyn aldy, Hudaý şolar mamla edipdirler. Awalky sypatlary näme? Feýaktulun diýýär. Uruşýarlar diýipdir şolar. Feýaktulun, ýukatilune fi sebilillah. Allaň ýolunda uruşýarlar diýýär. Uruşak diýipdir-de. Türkmenler nädip gelip ýa hiç kim oňşaňak diýmeýärmi näme? Biziň şo türkmen ilimiz hemme zady uruşmany bilýär. Diwarynyň içine biri girse uruşýar. Çörekhanaň sepinde uruşýar. Pompizine biri iş edin öňüne geçsin, uruşýar. Bimarystanda baranda dogry täbilanmasyn, uruşýar. Aýaly bilen uruşýar, gyzy bilen uruşýar. Dünýäň hemme zadyna uruşýarlar türkmen ilimiz şu günki gün. Emma din üçin uruşma bolsa, aý nädip berersiň muny? Ganymat bolsa bolar, beter gat tutup bermelilädir. Dünýä gezek gaza hiç kim beý diýenak ýany. Güzeşde zat, aý nädip muny? Äpberip gidjek dünýedir ha diýen tapmak kyn. Emma dine uruşmaklyk bolsa, türkmen şu günki gün gaýra çekildi. Gadym biziň türkmenlerimiz näme hormatly bolsa? Gadym Alp Arsalan diýýärler bilýäňmi? Arslan da Alp Arslany diýip aýtdy şoň. Ha, Arslan ýa Alp, Reçiguaý Alp bar ahy. Şo mahsus daglaň ady. Arslan, bilýäňmi? Şol Alpyň Arslany diýip aýtdy şo bilýäňmi? Şu ulakan-ulakan türkmenler, Soltan Abdulhamidiň bar ahy sen şu wagt kyssasyny eşidýärsiň, görýärsiň bilýäňmi? Şola aňyrsy näme? Türkmeniň şinälehiň kelalyda Gaý diýen taýpa-da türkmenlerden şol. Biziň gadym türkmenimiz gylyçlap nämä urşupdyrlar? Din üçin urşupdyrlar. Diýanat üçin urşupdyrlar. Şeýdip din dikeldipdirler. Emma bu günki gün türkmen hemme zada urşýar. Emma din üçin urşma bolsa, fakat o-da agyz bilen, söz bilen ha. Ýumşaklyk bilen at dakýarlar nädip ýaly. Şo ýaňky Allataň aýtýan imanly adamlar kim? Feýukatilune fi sebilillah. Allaň ýolunda uruşýarlar diýýär. Feýaktulun we ýuktalun diýýär. Käwagt görseň öldüräýýärler şony Hudaý Tagalaň ýolunda. Käwagt Hudaý Tagalaň ýolunda görseň öldürilýär külde. Şu wagt sen inälik hem görýäň falan mantagada ähli sünnet kuwwat tapypdyr hi. Ha, olaň ulamalary millet şolaň yzlarynda hi. Ha, janyny bermeden çirim bana üýşüp ýärler, çaşyp ýärler hi. Nämeden çirim şolar? Çünki şola ulamalaryndan ha, jan pedaýy görüpdirler. Ha, nagadar ha şehit berdi olar bilýäňmi? Nagadar-ha şehit berdiler. Nagadar-ha hak aýtmadan çen zyndana girdiler. Molana Goşduň banisi. Abdulwahid Goşçy rahmetullahi aleý türkmen iliniň arasynda biri ölende çanak zolaýandyrlar. Mun namazyny bergili etýärler, arazasyny bergili etýärler, hom bir däne bir gyzyl getirýärler, o maşyn swizini getirýär, ýene bir zat getirýärler. Hop ketapda bir zat bar, şu ketaba görä-de. Ozal muny beýläk dolýarlar, ony beýläk dolýarlar, muny beýläk dolýarlar. Gülen hemmeler apa-sapa, namaz hemme zady bar ahym, ýon ýalyk edip goýýarlar. Fakat şojagaz bedgaty aýyrjak bolup bar ahym, Mola Elwaz Goşy rahmetullahi aleý alty aý zyndana giripdir. Alty aý zyndana giripdir. Olam şo taýdan diýanat ýolda aýdyşmak, diýişmek, oklaşmak kimiň sypaty? Şo häki Hudaý Tagalaň malyny, janyny satyn alan adamlar, ýukatilune fi sebilillah, Allaň ýolunda uruşýarlar, feýaktulun, ha, we ýuktalun, öldürilýänler bolsa Hudaý Tagalaň ýolunda. Ha, bu günki gün biziň urşumyz gylyç bilen däl, bilýäňmi? Bu günki gün biz dil bilen, aýtmaklyk, diýmeklik biziň hemmejegiň wezipämiz. Oklaşmaklyk, ahlak bilen, yhlas bilen ýumşak bolmaklyk aýtmakda, Gawşak bolmasyzlyk etmekde bilýäň. Biziň tarap mukamyny her kim bolasyn, Ferowna nägondy däl, şeýdem. Biziň tarap mukamyny her kim bolsun, Ferowna nägondy däl. Wa kula lehu kawlen leýýina, eý Musa, eý Harun, baryň gidiň Ferownyň ýanyna, hawa, wa kula lehu kawlen leýýina, Ferowun bilen ýumşak gepleşiň diýýär Hudaý Tagala. Leallehu ýetezekker ew ýahşa, şaýat ki bir zady aňlasyn, Allahdan gorksyn, haýgydy düşünersiň we-de tarapyň Fer'awn bolupdy, iki däne pygamber mahsus şonuň üçin Hudaý Tagala näme diýýär? Ýumşak kepläň diýýär. Biz onda Allaň ony aýdyşmaklyk, diýişmeklik bar ahym, şu hetmin zerur gerek. Ýukatilun diýen bar, gylyçlap uruşmak däl. Bilýäňmi? Mijeňgent diýýär-de, bilýäňmi? Uruşýarlar diýýär. Indi her porum uruşmak bar. Jahat porum-porum we şuň-kun, ulakan dil bilen biz aýtmaklyk, diýmeklik hakykatlary. Weleýin ki özüň etmeýän-de bolsaň şo zady. Aý, muna men özüm edemak. Men muňa aýdaýynmy? Ýok. O etmeýäniň aýry bir günä. Görüp durun hem elinden gelýän aýt şoňa. Ki şo aýtmaklyk sebäp bolýar kim? Özüň gaýymlaşmaklygyňa bilýäňmi? Özüň gaýymlaşmak. Namazda durun ýa şeýle oturyp az okydyk. Wa nahlahu wa netruku men yefjuruk diýip. Wa nahlahu rahat etjek ýa Allah. Halak diýeni düýbünden üzjek diýip aýtdygy. Wa netruku terk etjek kimi? Men yefjuruk ýa Allah her kim saňa ters bolsa biz bizardyr saňa. Ýa Allah her kim saňa ters bolsa biz bizar diýip durun-da. Biz indi öýdäki telewizion Telewizion haram däl. Şondan ýahudyň filmi gözlelse, mesihiň filmi gözlelse, şoýy hindi gözlelse, dogruja ýahudyny getirip ozra hanyma edipdir diýýär. Hudaý namaza we nahla'u rahat etjek, we netruku terk etjek, men ýefjur her kim ýallaňa ters bolar diýip. Jur gelýärmi şo bir-birine? Şeýtan şu namaz okaýamyzda biz düşünip okymaýanlygymyz bizi yza oklagul bilýäňmi? Kuran okaýamyzda Kuran düşünmeýänligimiz Hudaý tarapy bizi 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 yza oklagul ýa. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar La tettehidul ýehude wen-nesara ewliýa, Ýehudileri, mesihileri dost tutunmaň, ba'duhum min ba'duhum ewliýa'u ba'd, Bazylary bazylarynyň kömekçisi, Yslam nabut etmeklikde, Kuran nabut etmeklikde, eý siz iman getiren adamlar siz ýehudileri dost tutunmaň, mesihileri dost tutunmaň, Ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum, Her kim şo ýehudileri gowursa, mesihileri gowursa, o-da şolardan diýýär Hudaý Tagala. Sen bu gün toýlary gör-de, kimiň toýy boldugyny? Ýehudileň toýy, mesihileň toýy. Puşeşleri gör-de, puşeşler kimiňki? Biz musulman-da, dogrumy? Dogry azadiýe zenma, ýöne biz binamys bolmaly däl indi. Biz musulman aga, heleýlemizde hatududy bar. Ha, biz azat hem goýýas oglanlaň şogumyzy, jeňňele-de gitýäs oglan şogumyzy, sefere-de gitýäs oglan şogumyzy, tefride gitýäs kenarda diýýär. Şahs men özüm gitýän ýöne. Ýöne biz binamys däl ýöne. Ki gele zenananyň çargasyny kenara oklana wa, aga şy bilen azady, şy bilen eger gam-gussa tökenýän bolsa bar ahym, onda hemme zat aňsat boljakmyş diýýär. Bu bilen muşkil hal bolmaýar, aňyrda nagadyr ha ulaka muşkilat ýatyr bilýäňmi? Odam şol imanly sypatlan adamdan biz şo Hudaý Tagalaň aýtýan imanly adamsy boljak bolmaly. Ýogsam heý diýýär Hudaýa kabul daran weli Hudaýnara kabul nadare diýýär. Hudaý diýeniň şo wede hemme kiş O gün arada biri sorady-da, O hemmejemiz biziň ehdina syratal mustagim diýip doga etýäs namazda. Neý Alla bizi dogry ýola salanak diýýär da. Bilýäňmi? Hudaý Tagala hemmeni musulman Şeýle ki musulman bolup oňşup oňşman gezip ýa biz bu gün. Hop hemmejemiz ehdina syratal mustagim diýip aýtýar. Näme diýip onda dogrusyny aýtsa bizi ýol salanak? Men owalana diýdim ýüzden 99-sy şo ehdina syratal mustagim manysyny düşünenak diýdim. Namaz okylýar. Namazda Hudaý Tagala näme diýenini bilenak. Gaýril magdub aleýhim ýa-da men ýehudileriň ýoluna salma diýip dur. Welezzallim men mesihiliň ýoluna salma diýip dur. Ämin diýip dur. Ehdina syratal en'amte aleýhim ýa Allah şo nygmat berlen pygamberleriň ýoluna sal diýip aýdyp dur. Eger iş etsin oglanynyň biri bar sakgal goýsun. Pygamberleriň ýoluna diýip diläp dur özde. Agla wal özi. Zenanlaň biri gelip ýüzüni örtse adam külli hanabada duşman şoň. Näme Hudaý size dogry ýol salmaýar? Owala aýtýamyza düşünemzok. Namaz okaýlar, umuman düşünmän okaýlar. Ikilenjiden-de, wagty sen malahym aýtýan zadyňa amal etmeseň, Kul ma ýa'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum. Kul eý Muhammed Mustafa aýt, ma ýa'ba'u bikum Rabbi meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär. Allah Erhamur Rahimin. Ýöne bir sypaty näme? Gahhar Hudaý Taala. Bir sypaty näme? Zuntigam. Intigam alýan Allah Taala. Ýöne Erhamur Rahimin däl Hudaý Taala. Allah men intigam alýan diýipdir. Gahhar men diýipdir. Kul ma ýa'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum, Aýt, eý Muhammet Mustafa şu ummatyňa, ýöne Hudaý, Hudaý diýip Hudaýyň mähribanlygyna aldanamasyň, Ma ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär, siziň gaýgyňyzda däl, lawla du'aukum eger ybadatyňyz bolmasa, etaatyňyz bolmasa, Hudaý-da siziň gaýgyňyzda däl. Ýöne Hudaý geçer, he, Hudaý geçer. Hudaý, ýöne Hudaý Erhamur Rahym geçjek bolsa oňa näme iş bar? Emma kanun goýupdyr, bilýäňmi? Onuň şu taýdan şol Hudaý Tagalaň aýtýan gylykly, häsiýetli musulmanlar bolmaklyga alada etmeli. Ki inşallah bize inşallah umyt bar näme Allah Tagala şu imanly adamlar aýlanjak iştera minel mu'minin. Allah Tagala muamele etýär şu imanly adam bilen. Näçe sypaty bar? 9 sypaty bar diýdim. Et-taibun, el-abidun, es-saihun, el-hamidun, er-rakiun, es-sajidun, el-amiruna bil-ma'ruf, Wennahuna anil munker welhafizuna lihududillah Owalky sypatlary, mu'minleň. Hudaý diýip beren adamlaň. Et-täibun diýýär. Toba etýärler diýýär. Tobaň aňyrsynda näme bar? Günäh bar, şeýle dälmi? Biz onda imanly bolup gezmeklik günä etmezlik däl ýaly. Ynsanda bolýan zat. Ynsanda hata bolýar. Nahak zenanaňa gaharlanaýaň. Nahak oglana gaharlanaýaň. Görseň bir ýerde ýalňyş yşyp aýdypda biriniň göwnüne degaýaň. He? Görseň mana hem bilip duran günäňde awwal häkeden-de bolsaň mana ýene-de şo günä mubtala bolaýaň. Ynsanda bolýan zat Allatagala et-täibun. Şo men Hudaý diýip Hudaý Tagalaň kabul etjek imanly adamy toba etýärler diýýär. Toba etmeklik ýagny. Haýsy bir günä ýeke, Et-täibu minez-zemb kemen lâ zenbe leh diýýär. Haýsy bir günä bizden bolsun, şo günä, eger biz şo günäden toba etsek, eýni günä etmedik ýalak diýip ýazypdyr. Ýagny günä dereje-dereje. Bir günä bar men bilen Hudaýyň arasynda. Ony men toba etşim ýalak, ýalbarşym ýalak, tobaň üç şerti bar, bilýäňmi? Men ýürekden şu eden işime gynanmaly. Kalbym gynanmaly, dilim bilen ýalbarmaly, öwrüläp etjekkä ýa Alla diýip ähdi-peýman baglaşmaly. Tobaň şu üç şerti bar. Men bilen Hudaýyň arasyndaky zat. Eger hakgonnas bolsa, hetmin hakyny eda etmeli, razy etmeli. Eger biriniň gyýbatyny, töhmetini eden bolsaň, hetmin baryp şoňa palanjan şeýle-şeýle adamçylykdyr, bir adam beýäşi gürrüň bolýar, hak-hukugy maaf edewür diýip, şonda hetmin rezaýet almaly. Eger ahun molla bolup, ýöne ýa Alla meni bagyşla diýen bilen bolmaýar, eger galat fetwa beren bolsaň. Ine, galat fetwa berip dursuň. Ine, şolarny hetmin millete açyklap aýtmaly. Owal aýtmapdyr, basyrypdyr. Bu günki gün nagadara fesat döräpdir, şoň üstünden günä bolup duranlar sogap diýip durlar. Şony ýöne ýa Alla toba diýeniň bilen ahurlardan Hudaý seni kabul etmeýär. Baýat ki şony aýtmaly, açyklamaklyk gerek ýani. Bize et-täibun, toba bizde bolmaklyk gerek. Nebi aleýhissalam bir jelesede estagfirullah, estagfirullany 70 ila 100 tarap aýdarmyşdyk diýýär. Ol şu kiçeç tesbih bolsa bar eliňde. Bu kiçeç tesbih-de bolýar inçejik. Kän göze-de görüp duran şah-şurhy-da ýok. Onuň üçin elinde bolsa, şol kän Hudaý Tagala ýadyňa düşmäne sebäp bolýar. Muzekkir diýip durlar şoňa, ýadyňa salýar-da. Onuň üçin kiçeç tesbih ýanynda bolsa, maşyn sürüp barýaň ýene bir, şo doly ýadyňa gelýär. Onuň üçin şol istigfary şoňa beter gaýym durmaklyk gerek. Ýalňyşýarsyň, baýat öwürmeklik gerek. Toba etmeklik. Olarda et-täibun, toba etýärler. Şu günde bir Hudaýyň bendesi Fezaý Mejazyda Ahun aga seň-de gürrüňleň diýýär. Gel milletiň bu oň garny aç diýýär-de bilýäňmi? Milletiň garny aç diýýär. In hemme diýýär muşkelaty mali bar diýýär. Öýlenmän diýen haýsy, öý salman diýen haýsy, ýenermän diýen haýsy. Nagadar muşkelaty mali bar diýýär. Wamdeki haram etdirseň diýýär. Siz bir zady ediň-de jamaň muşkil hal bolsun diýýär. At-taibun, toba etmeli. Türkmen ilinde şu wagt nagadar günäle bar sogap diýip edilýär. Nagadar günäle bar şoňa ämin diýilýär. Eger şo günälerden toba edilse bara türkmen ile sen hiç wam gerekge. Iki sanjagy näme? Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, birde şoň okaýan mowludhanysy. Şefagat ikisinden toba ediläsin. Oň şyňa edilýän hars gelsin millete taksim edilsin. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Bularyň hiç haýsyny hesaplama. Fakat ýyl ýetäni hesaplaý. Fakat ýyl ýetäni. Men şo ýyl ýete berjek bolsam Ahmet jan, dört däne bermeli. Ejem-de ýok, kakam-da ýok, nänem-de ýok, dädem-de ýok. Azyndan az her türkmeniň elinde bir nefer-ä ölüpdir. Ýa ejesi, ýa kakasy ölen bar-da şeýle. Hemmesi ýok kim. Azyndan bir nefer bar. Hop, her ýyl ýetä fakat birçe million guraýdy. Birçe million guraýdy. 40 türk ýa kümmet näçe müň aý? He? Kümmet näçe müň aý? 20 müň aý diýeli. 150. Näçe? 150. 150 müňmi? Şu kümmet. Subhanallah. Hop, 100 100 müň diýeli ne bolsa. Her müň aý nefere 1 milyon näçe bolýar? 100 milliard. 1 milliard. 1 milliard. Hop, fakat ýyl ýetäň özüne 100 milliard gidip dur-da kümmet. Ha, kümmediň özünden ha. Fakat ýyl ýetäň hesaby ha. Indi ol indi ýedisinde nägadar harç etýä? Gyrky, aýy, ýüzi, ýyl, fa, ýyl, fakat ýyl ýetäň. Fakat 100 milliard fakat nämä gidip dur? Fakat bir ýyl ýetä gidip dur. Aga biz do, egirde diýmäli, günä-de diýmäli. Şoňa musahap diýjekmi sen? Aga biziň farzymyz terk bolup dur. Jawan oglanlarymyz harasan bolugly. Garzly, gawally, perişan, öý salman ýeren. O, Türkiýede Tehranda yklap beren, oglangy şoň yzyna goýup giden, nagadar ha jamana fesat dörewli, nagadar garypçylyk, nagadar muhtaç bar biziň aramyzda. Aga gelsele, şu meň aýtýan mesele bar ahyn. Ha, meň aýtýan mesele bar, şuň hakynda ede atyldy. Men bile Mufti Merdanyň aýtýan, fakat aga gelsele, şu iki zadyň hakynda toba edeýli, täýibun toba edeýli aga biz. Musa, Musab diýilýänini. Şolara mustahap diýeli, oňa egirde diýmäýli. Bu taýda farz terk bolupdy. He? Nagadar muhtaç bar. Şu wagt sen hemsaýaň, doganyň şol bara hem ölülmän ýa muhtaç bolupdy, garyp bolupdy. Şoňa kömek etmek farzmy ýa farz dälmi? Sende tawanaýyň bar. Tawanaýyň bar. Baýlaň boýnuna zekatdan başga bir zat farz näme? Her mygdar elinden gelýän bolsa eýni zekat üşür ýaly farz diýýär. Jama muşkil hal bolýar. Diýanata dogry gelsek bara hemme zat hal bolýar. Emma gynansak näme? Etmeýärler bilýäňmi? Etmeýärler. Külli muşkil malimiz hal bolýar. Bizler et-taibun, toba etmeklik gerek. Şu wagt türkmen ile bir jedit pygamber gelse bara. Wallahi her uruşyp ýatyrlar şo bilen. Şu wagt bir jedit pygamber gelsin, şu türkmenler bara şu jedit pygamber uruşyp ýatyrlar. Näme? Ola aňyrdan gelip biziň sogap diýip duran adamlar günä diýer ola. Sert derse günä diýip ýatyr. Biziň sogap diýip duran adamyň nagadarlaryna. Hejabyny görse, Bibi Fatymanyň hejaby bu däl. Hezreti Aýşanyň hejaby bu däl. Toýlamyzy görse, ýaslamyzy görse, şu sogap diýip ýören nagadar zatlarymyz bar-a. Pygamber gelip şulardan biz toba etdirjek bolsa biz urşup ýatyrys. Urşup ýatyrys ýene. Şonda et-taibun, toba etmeklik, şu jamagada şu zatlaryň gabalynda bar-a, hop aýtmaklyk, diýmeklik eger eýýäm elinden gelmeýärmi, özüň çek kenara, goşulma. Bilýäňmi? Doganlaň bar, dört-bäş dogan bar, aýdypdyr, ha şeýle-gat şeý diýýär. Elinden gelýäni aýtdyň, aýtdyňmy, etmeýäniň kenara çekil. Men dawam ýok, taýak göterä göterimiz ýok arada bilýäňmi? Bizden owal bolsa et-taibun toba etmeklik gerek. Et-taibun, ondan soňra el-abidun, ybadat guzar şolar diýýär Hudaý Tagala. Şu jennetile bar ahy, Hudaý Tagala. Bi enne lehumul jenne diýdi. Şolaryň bir sypaty näme? El-abidun. Ybadat etýärler diýýär. Ybadat diýýärler näme? Üç form ybadat bar. Älem jahanda sen haýsy bir zat sogap diýip et, şu üçden çykmaýar. Et-tahiýatu lillahi we-salawatu we-taýýibat. Üç form ybadat bar. Diliň ybadaty, et-tahiýatu lillahi. We-salawatu jismiň ybadaty, we-taýýibatu malyň ybadaty. Sen diliň, sen adamlar ýa kepleýär, ýa jismiň bilen bir zat etýäň, ýa malyň bilen bir zat etýäň. Şundan başga işiň barmy adamyň? Ýa sen kepläp dur, ýa bir eliň bilen bir zat etýäň, wujudyň bilen bir zat etýäň, ýa malyň bilen bir zat etýäň. Şu üç form ybadat bar, diliň ybadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, salam bermek, ene-ataň ýüzüne ýyljaryp gülmeklik, haj sadaka diýip, hajyň sogaby diýip ýaňy otyrsyň. Haýsy bir haýry iş diliň bilen bolup dur, şu ybadat. El-abidun, agzyndan haram çykmaýar. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär o-da? Haýsy bir adam sögünç etse oňa muňa, şu biziň türkmen ýerinde ejeň, bajyň ýene bir diýip ýazdylar. Her kim sögünç etse, ha, fuhş etse, agzyndan teleke söz alsa, Allah Tagalaň nazar rahmatyndan düşer diýipdir. O-da diliň ybadatyndan çykdy şo kimiň? Kimiň ybadaty bolýar? Şeýtanyň ýoluna girýär, bilýäňmi? We jesmi ybadatyn we salawat, rukudyr, sejdedir, şular ybadat. Kim üçin bolmaly? Diňe Hudaý üçin bolmaly. Hatda şu eliň şeýle gawşuryp durmaklyk ulamalaryň öňünde dogry däl diýýär. Bular ol Hosrow Perwiz şo zamandaky patyşalaryň adatlarymyş. Şolaryň öňünde şeýdip durupdyrlar. Bilýän Pygamber Hudaý näh edipdir şondan. Ahun mollaň sylaň, hormat ediň. Çünki olarda elm bar. Ha? Emma her zadyň öz jaýy bar. Malyň ybadaty näme? Malyň ybadaty nezr etýäň, sadaka berýäň. Haýsy bir ybadaty etýärsiň, şu şerigata görä bolmaly. Emma nagadarha şu wagt bihut harçlar edilýär bilýäňmi? Maly taýdan. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Iňki teleki harç iki edilýär. Näme üçin diýipdir? Jaýdan üçin diýipdir. Jaý edilýän harçlar. Ine o-da küler gerek da bize şeýle. Agaňrak bolsa gerek bize şeýle. Şuny ýalak zatda-da bize gerek, gerek däl zat diýip Pygamber aleyhisselam özüne takyklamışdy. Emma bihut zatlar, heý namaz, ýene bir zat. O daşyny sen, içine sen. Hemsaýasy bar, hem buluk bilen düýbünden öý salypdyr. O jawan ony öýlenmän gezip ýör, bilýäňmi? Şunda kimiň ybadaty? Dogry şeýtanyň ybadaty. Dogry şeýtanyň ybadaty. Hudaý sen näme diýýär Sure Esrada? Wa ati zal kurba hakkahu wal miskine we ibnes sebil we la tubadzir tabzira innel mubazzirin kanu ihwaneş şeýatin. We ati zal kurba hakkahu öz ýagyn ýakyn gardaşyň hakyny ber diýýär. Ölelmän hemsaýaň, dogan gardaşyň, familiň muhtaç, ýetilmeň etýär. Seň malyňda şoň haky bar. We ati zul karba kurba hakkahu wel miskin garyplar bar. Seň malyňda haky bar. We ibnes sebil garyp muhtaçlar bar, musafyrlar bar. Şolaň hakyny Hudaý Tagala ber diýýär. We la tubezzir tebzira malyň israf etme diýýär. Bihuda harç etme. Bihuda harç etseň näme bolýar? Innel mubezzirine kanu ihwaneş şeýatin. Şeýtanyň dogany şol diýýär. Şeýtanlara dogan diýýär. Malyňy israf etseň, namaz, bihut harçlama sen şoň. Näne ölüpdir, däde ölüpdir, alty ýaşynda 2 millionlyk daş goýdy. Oň gapdalyndan üstüne kagyr äkidip, oňa palançy ýüzünden pul berip, doňduryp, bir zat edip, nämä gerek şu? Sünnete mutabyk soňra bir daş goýmakda ejaza bar-da. Eneň, ataň tanydyr seni. Näçe million şuňa harç edenden, ber garyplara, hemsaýalaňa, dogan-gardaşlaňa bilýäňmi, bihudas. Biri öldi diýip barýar hem ýoluň ugruna oňa jüdägene bir daş tikýärler. O arada bar maňa biri gürrüň berdi. Ýolda biri çykanda, ýoldan çykanda bar sap-sap çykýar, gülle ýaly barýar, maşyn köterlesek boljakmyş-da, dogry şoňa baryp gaýdam, näçe bir ölüpdir gaýtdy. O ýoluň ugrunda biri ölüpdir, oňa-da daş tikýärler, palança million harç edip bilýäňmi? El-abidun, biz ybadatguzar bolmaly. Malyň bilen, janyň bilen, diliň bilen. Malyň bilen, hä? Janyň bilen, diliň bilen, wujudyň bilen, keplemeklik bilen ybadatguzar. Şular bilen ybadat etseň bolýar. Ybadat diýenleri Allah Taala bilen pygamberimiziň şerigat diýip bize buýran zady şoň hemmesi ybadat. Bir gün Pygamber aleyhisselam ýanyna bir däne sahabadan biri gelipdir, Ýa Resulallah diýipdir. Şu adamzat öz ýan ýoldaşy bilen söhbetdeş bolsa, şuň sogaby bar diýipdir-de. Ondan Pygamber aleyhisselam diýipdir, meger biri zyna etse günäsi ýokmy diýipdir. Günäsi bar, şuň sogaby bar diýipdir. Ibadat. Şimdi bilýän, haýsy bir zady ki şerigat boýunça biz şu wagt ibadatda diýişdi. Metjide barýarsyň, metjide baraňda ta zamanyke namaz okylýança otursaň, eýni namaz okyp duran ýaly ibadat şu. Perçem eliňe alyp dogry Beýtullaha garşy barýan aýak diýýär. Şo eba Hudaý Tagalaň söýýän zady-da, şeýdämi? Onam şo taýdan şu tamam etýän işlerimiz bar-a, şony düşünmeli saňa biz ybadat edip durus. Dawat berýäň ybadat, sadaka berýäň ybadat, ýyljaryp gülýäň ybadat. Hawa, haýsy bir muşkile häk etýäň, kömekçi bolýaň ybadat şular. Et-taibun, el-abidun, toba etýänler. Şo Hudaý Tagalaň aýtýan imanly adamlar şular. El-abidun, ybadat etýänler. Soň el-hamidun, şükür etýänler diýýär. Garyp edipdir şükür etýär, baý edipdir şükür etýär, meriz edipdir şükür etýär. Hudaý Tagala her kim bir form synapdyr bilýäň. Dünýe maly Hudaý Tagalaň söýdügi däl. Hadysda gelýär-de Allah tebarek we taala dünýäni söýenine-de berýär, söýmedigine-de berýär diýip. Garuna-da beripdir. Nemruda beripdir. Süleýman aleyhissalama-da beripdir. Ybraýym aleyhissalama-da beripdir. Pygamberler içinde baý-da bar, garyp-da bar. Pygamberimiz garyp edipdir. Dünýe maly bir baý bolanda, aýtýany bolanda, Hudaý te diýenini berende hiç söýenine alamat däl. Belki çebesa dünýäň maly Hudaý Tagalaň gözünden düşenine alamat bolup başarýar. Haçan? Wagtyky bir adamda bilans bir namaz ýok, arada ýok, hejap ýok, halal haram saýgarmak ýok. Ýene şoň işi oňup ugrasa, işi öwe düşüp ugrasa, Pygamberimiz näme diýýär? Idä raallaha ýu'til abde. Wagtyky Hudaý Tagalaň Mamlasyny bir bende bilen şform bolsaň diýýär-de. Ala maasi günä dik gezip ýa. Toba bilen işi ýok. Şükür bilen işi ýok. Ybadat bilen işi ýok. Ýene Hudaý şoňa berip dur dämi? Şu Hudaý Tagalaň gözünden düşmekligiň alamaty diýipdir. Dünýe maly söýdügine alamat däl. Onuň üçin El-Hamidun şükür etmeklik. Her bir ýagdaýda Allah Tagalaga şükür etmeklik ki, şükre nemet nemet afzun kunet. Kufre nemet az kefet birun kunet. Şükür etseň Hudaý Tagala artdyrjak diýipdir-de. Behterin nusga dünýämiziň abat bolmagynyň üçin näme? Bäş wagt namaz jemaat bilen. Her kim bäş wagt namaz jemaatyna gaýym bolsa diýip Pygamber aleyhisselam, Allah tagalam bäş wagt sylajak diýipdir. Awalkysy dünýäň daryň dilinden çykjak diýýär. Şu Allahu ekber diýer adam, şu Hudaý ulakan diýip durka, şu metjide barmaklykda ozuň ýok, meriz dä, ýatyp galmapdyrsyň. Şu Hudaý ulakan diýip sen Gulplakanam dükany ulakan görmäni, malaty goýakanam ony ulakan görmäni, mal-garaň gapagyny ýaňky taşan agyz baglakanam ony ulakan görmäni, ukudan turanda ukyny ulakan görmäni, haýsy bir meşguly tikarda bar, şony ulakan görmän, Allahu ekber, Hudaý ulakan diýip dur. Ol Hudaý ulakan görüp, hokmuny ulakan görüp öwe düşseň, Allah bilen kasam pygambaryň aýdany hak, dünýäň daraň dirinden çykar. Nusga şy. Bilen nusgasy ýok. Azan Allahu ekber diýip-de iştahda okaýsaň bolar. Çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen yndyrýarlar gardaş. Mejlis etýärler, çöpe gitýär, çaka gitýär, çakma gitýär, nirä gitýän belli näme ýok, türkmen bereket ýok diýip, bereket ýok diýip. Onsoň şu taýdan El-abidun, El-hamidun şükür etmeklik gerek, emeli taýdan şükürgüzar bolmaly. Dünýäň daraň diýen çykmaklygyň nusgasy näme? Bäş wagt namaz jamaat bilen. Her ýerdeki bir mugyýet ýok. Jamaat etmeklige, özüňiz dört-bäş nefer dämi, azan çek akanam, sünnet okaýakan sünneti bar bolsa, tekbir aýdakanam, haýsy bir adam gowrak bilýän bolsa, öwetçi akam näme etmeli? Hetmin namaz jamaat etmeklige adat etmeli. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Haýsy bir ýerde bir adamda üç adam bolsa diýipdir. Karhana teranda bolsun, o semnanyň düzünde bolsun. O Şirazyň maňa çahamygynda bolsun, her ýerde üç nefer. Şu üç nefer bolup dursa namaz jemaat okymasalar, şeýtan Allah Taala musallat eder şolary. Bereket nirden gelmeli ondan? Ondan şu ben namaz jemaata gaýym durmak gerek. Türkmen ili öýde okuýsaň, mesjitde okuýsaň gawy diýerler bize. Mesjitde okuýsaň gawy diýen gürrüň däl. Öýde okuýsaň biduni ozur, sogap ýok namazda. Fakat binamaz diýilmese diýilamaly. Baýat mesjide gitmeli. Metjide barmaklyk baýadyň gürrüň-da. Çagyryp dur-a, şeýdemi? Çagyryp dur. At-taibun, toba etýänler. Al-abidun, Allahyň ybadat edýänler. Al-hamidun, Allah Tagala näme edýänler? Şükür etýänler. As-saihun, saihuna näçe mana beripdirler? Arada tutýanlar diýip. Arada tutýanlar. Nefli aradalar bar. Şular adamyň arassalanmaklygyna gaty kömek berýänler. Duşenbe gün arada, penşenbe gün arada tutmaklyk. Aýyň on üçi, on dördi, on bäşi arada tutmaklyk. Gaty seň safaýy batynyňa kömek berýän zat. Aradanyň iň kömegi näme bilýäňmi? Sen gündiz boýuna iýip biýäň, içip biýäň-de halan wagtyň. Onsoň sen adat bolsa iýip içmäne ýene iýesiň gelýär, durýaň. Içesiň gelýär, durýaň. Nebsiň öňünde durmana ulakan temrin şu. Arada diýýärler. Nebsiň öňünde durýaň-da. Messäihun. Säihunyň bir many näme näme fesihu fil ard diýýär. Ýeriň ýüzünde gezmeklik. Seýre syýahata çykmaklyk. Bilýäňmi? Müsür şundan gaşyn gitmeklik. Näme? Ahram sarasan görjek. Näme üçin? Ybrat aljak bolup. Keýfine däl. Bilýäňmi? Gidip beýle şeýle hol asara bagyman diýip güzeştegany görmeklik näme üçin? Ybrat almadan üçin. Es-säihun. Bir ýene bir mana beripdirler. Fikr etýärler diýýär-de. Fikr etýärler Hudaý Tagalaň gudratyna. Wa min aýatihi Allanyň bir nyşanylaryndan nyşany, kyýamatyň hakynda, öwrüläp direljekligiň hakynda, enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň çelemçä-şürpesi, orak orlandan soňram, oragy orýarlar, arpa-bugdaýy ýükleýärler, samanyny alyp gaýtýarlar, soňra şol guryp ýaty, bir aý ýagyn ýaganak, iki aý ýagyn ýaganak, üç aý ýagyn ýaganak, Fe-izâ enzelnâ aleýhel-mâ, her wagty ki biz Alla depeden ýagyn ýagdyramyzda, näme bolýar? Ihtezzet we rabet diýýär, gymyldaýar, göge çişýär. Näme bolupdyr? Etekdäki ýatan, ölüp ýatan däneler direlýär. Direlende näme bolýar, ýa Alla? Şuňa sen oýlan diýýär. Inne zâlike lemuhyil mewtâ, bişek şol gudraty ki, şol zaty ki, sen şoň adyna her näme daksaň dakyndy, ýagyn ýagdyrýan şol, gijäni getirýän şol, gündizi getirýän şol, Adyna sen Gat diý sen. Adyna sen şoň Taňry diý. Adyna sen Allah diý. Adyna sen Huda diý. Adyna sen näme diýseň diýýär. Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ, ol zat heke depeden ýagyn ýagdyryp-da, ölüp ýatan däneleri direltýär. Näme etjek şol? Inne zâlike lemuhyil mewtâ, bişek şol gudrat hakky, şu Allah jelle jelaluhu hetmin ölüleri-de direltjek şo diý. He, biz nälekem göre girjekdik. Hiç şuňa şek ýok. Ölüme şek etýän adam ýok. Indi ölenden soňra direlmeklige her wagtda şek edipdirler. Allah Taala şolary ynandyrmak üçin näme diýýär? Inne zalike lemuhyil mewta. Inälekem şu wagt indi düýnüňem gawy ýagyn ýagdy gije şeýdä. Kümede düşdüm şu. He? Kümede düşdüm. Hop, ýerini näme edip barýar? Ýumşatyp barýarlar ýoşy. Kim ýumşatýar? Allah jelle jelaluhu ýumşatyp. Inälekem milliardça milliardça däne ölüp ýatan däneleri, daş ýaly arpalar bugdaýlary ke çekşiň aşagyna uranda tyňkyldap awranyp gitýär. Şo däneleri gömüp gaýtýas biz. Osam şol ölüp ýatan dänelerden Hudaý Tagala dirini çykarýar. Ösýär, saga bekleýär, hoşa bekleýär. Ýamaşadan gelip dur ton-toma amara gelýär. Şol Hudaý Tagalaň oýlanmaklyga bir goýan meýdany şu. Ýumurtga-da şeýle. Özüň şeýle, özüň bir tomaşa sen. Bir damja suwdan biz şporm ýaradypdyrlar bilýäň. Şol Zaty Mukaddes bizi ýamaşan diriltjek. Es-Säihun, fikr etmeklik. Fikr etmeklige behterin meýdan näme? Kuran, bar terjümeyi farsi başarmaýan bolsaň ine. Kuran alaýly, Kurany okaýaýlyň. Terjümeyi farsi Kuran Allah Tagalaň özi bir kefi öwürläp dört tarap edipdir. Ve lekad ýessernel Kur'ane lizzikr fehel min muddekir. Gatdan biz şu Kurany pende-nesihatdan çyn asan etdik diýýär Hudaý. Bir zady Allah Tagala asan diýse nägadar asan bolmaly şo? He? Hudaý Tagala bir zady asan diýse nägadar asan bolmaly? Ve lekad ýessernel Kur'ane lizzikr. Gatdan bize Allah şu Kurany pende-nesihatdan çyn asan etdik diýýär. Fehel min muddekir. Aýa nesihat aljak barmy diýýär-de. Kurany alaýly, terjime farsy wagt goýaly, ajap şo wagtda gijäň uzak gijeler başlady indi. Pygamber Hudaý sen ganymetun baridatun, buz ýaljak ganymat şol diýdi gijäň uzaklygy. Ha gideýli, muwafyk hüjrelere baraýly, ha hem pikir ahuryna oturşaýly, Kuranyň terjimesini ders alyp. Ha. Halal haramdan azyndan az fykhy müýesser, dehret näme? Guýy, lary bir zadyň bu günde dursun ahun aga diýdi. Lara ýok şu wagt tagryban. Bolsa-da gaçan adam ögünini görer. Maňa dehletiň dersini ber diýdi. Gostuň tersini ber. Şular ybadat-da şular. Ybadatymyz dogry bolmaly. Kurany alaýly, terjimesini okaýaly. O şoňa towfyk-da diläýli ýene. Men ýadymda, o Abaýyl bilýäňmi, beter kitap okaman höwätmi oguldan. Otam dastan okaýardym, soram dastanlar Žolwernikä ýazardy soram. Dogrudan ýa derheştat dur. Ýene bir zat, Žolwerniňkini okaýmandyr soram. Onsoňam soram taryha höwäsim açyldy. Çengiz hanyňkyny okaýdyk, Teýmurlaňkyny okaýdyk, Sinuhany okadym, Hajy Tajdary okadym. Bir näçe taryh kitaby okadym. Onsoňam soňra Şu Kuran düşüneýinmi men şu diýdim men. On Kuran okymazdan üçin Kuran aldym otam. Ýöne men şony esas ederdim. Kitapçyda, kitaphanada du, şu Kurana barjak bolanda ýüregiňde agyrlyk bar, asylýar bir zat seni. Kafir şoňa etmejek bolýar. Bardyň gyrýaň şony. Meşgul edip dur-da seni, bilýäňmi, meşgul edip dur. Her ybadatyň bir wagty bar. Şo wagtynda etmeseň, hamana sen şo ertir bilen bir ybadatlaň bolýar-da, kyraat Kuranyň barmy, guşuny eliňe alsaň sag-aman o galýar. Doga wagtynda başga iş etme. Şu sen doga etýän bolsaň doga et şu taýda. Kuran okaýan bolsaň Kuran oky. Nefil okaýaň nefil oky. Başga zat etme ki, şoň towfygy berlip duran soňam selp bolýar adamlar. Allah tarap bir bende bir zat berip durka almasa, soňra Hudaý bermeýär diýip bu. Beter gaýratly şol. Gijäň bir wagtynda täçede turýar-da. Aý alan turaýynda diýseň gitdiň sag aman, ertir namaza tursaň razy bol. Şo berip durka almasaň soňra bermeýär şol. Hudaý tarap beter mähriban, ýöne beter-de gaýratly ýöne. Şu berip durka almaly şonda bilýäňmi? Berip durka almaly. Onuň üçin Kurany okamaklyk. Şu gijäň uzaklygyny gadyr-gyýmat bilmeklik, gideýin öwreneýli. Bilýäňmi? Gideýin öwreneýli. Men şilegiň başyna 27 ýaşa girdim. 27 ýaşda girdim. Otam şonda şu ýol mahalýandan barýan-da, otam şu ýoluň ugrunda oglanlar otyrýar. Ýa-da otyrlar. Men-de goşalaň bu ýerdimde. Men şony ýumrugymy düwenim bilýän. Inşallah mundan beýläk boş geçirmerin şuny diýdim. Mundan beýläk şu wagta boş geçsede menden. 27 ýaşa çenlim. Ha, Mollatjan ma, otam Molla Süleýman ma, ýol masalanyň daşyndan iki tarap aýlanýar her gije. Näme bar? Hiç zat ýok. Soran bir nobaty bir bir engur almaly, onda oturyp iýýär. Gije saat 2-de öýe çykaýdy. Näme bar? Hiç zat ýok ýani. Boş bikar oturmaklykda näme peýda bar? Oňa semer diýýär pygamber. Semer diýenleri ýassydan soňra bihuda oturyşmaklyk özi günä. Günä diýip etmeseň günä ýani. Rahat rahat oturýaňda hiç zat ýok, warak fasul ýene bir zat-da ýok. Bihuda oturýaň. Pygamber Hudaý şoňa günä diýipdir. Ybadat etmeklik üçin uzak gidilir. At-taibun toba etmeklik Toba etýänler diýdi jennetide. El-abidun ybadat guzar bolmaly. Hemme zadyň yslama görä bolmaly. El-hamidun şükür etmeklik. Es-saihun şükür etmeklik. Er-rakiun ruku etmeklik. Ýani baş eňmeklik Hudaý Tagalaň aýtýany. Baş eňmeklik bilýäňmi? Bir şo patyşalary görýäňmi bilýäňmi? Patyşalaryň öwlerini eňilenlerini hulasa söýmese-de eňilýär-de gorkýar-da şondan bilýäňmi? Nagadar zatlar bolýar biziň zendigimizde nebsimiz söýenak ony-da eňil şoňa. Adyndan zat haka hak diý. Dogra dogry diý bilýäňmi? Dogra at dakmak adamy kafir etýär-de. Dinden çykarýar. Sen haýsy bir zat edibilmän dursuň. Haýsy bir zat bolsun ady tutmaý. Hak şu diý. Alladan towfyk dile, ýa Allah maňa-da asan et. Er-rakiun, es-sajidun, sejde etýänler. Namaz diýip aýtdyk-da ikisi. Asly terjime hinde şol. Ondan soňra el-me'amirune bil-ma'ruf, ýagşa çagyrýarlar diýip. Wen-nahune anil munkar, telekeden gaýtarýarlar diýip. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak. Türkmenler näme diýýär? Saňa näme diýýär? Saňa ýetdimi şo diýýär-de. Bize ýetirler, Kuran şeý diýýär. Kuran jenneti adamlaryň bir sözi näme diýýär? El-amiruna bil ma'ruf wen-nahuna anil munkar. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak. Ikisini bile getiripdir, bilýäňmi? Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklyk her musulmanyň wezipesi. Maňa näme? Ýok, bize bar. Hudaý Tagala sure Asrda kasam içip aýdypdyr. Wal asr innel insane lefi husr hemme ynsana betbagt diýýär Hudaý Tagala. Illa meger ol adamlar ki amenu iman getiripdirler, ameli salyh edipdirler we tewasaw bil hak hak aýdypdyrlar diýýär bir-birine. We tewasaw bis sabr birini sabra çagyrypdyrlar. Hak aýtmasaň biz bar ahim imanly syfatlaryň biri bizden küle mefhudul eser bolar diýýär. Ondan şu taýdan el amiruna bil ma'ruf ýagşa çagyrmaklyk. We nahuna anil munkar telekeden gaýtarmaklyk. Muň tersi näme bolýar bilýäňmi? Muň tersi näme bolýar? Al-amiruna bil munkar wen-nahuna anil ma'ruf diýýär. Bular kimiň sypaty? Wal munafikuna wal munafikat, erkek munafyklar, zenana munafyklar, şo başdaky aýdan gürrüňim. Hudaý diýýärler, Hudaý kabul edenok. Olar näme etýärler? Wal munafikuna wal munafikat, erkek munafyklar, zenana munafyklar, ba'duhum min ba'd, ba'dysy ba'dysyna meňzeş diýýär. Näme etýärler diýýär? Ýa'muruna bil munkar, telekä buýurýarlar diýýär. We ýenhewne anil ma'ruf, ýagşydan gaýtarýarlar diýýär. Dogry imanly adamlaryň tersi dälmi? Telekä emr etýärler. Ýagny bir adam şerigata görä bolup ýören bolsa, namazyna gaýym bolsa, sünnetine gaýym bolsa, hejabyna gaýym bolsa, halal-haram saýgarjak bolsa, nädip ýaň diýýär-de. Ýagşydan gaýtarýarlar, we ýenhewne anil we ýa'murune bil munkar, özleri telekä buýurýarlar diýýär. Toýuň beýtmelidir, ýasyň beýtmelidir, munyň beýtmelidir, munyň şeýtmelidir. Dogry imanly adamlaryň mana hem tersine. Et-taibun, el-abidun, el-hamidun, es-saihun, er-rakiun, es-sajidun, el-amiruna bil-ma'ruf, wen-nahuna anil-munkar. Dokuzynjysy näme? Wel-hafizuna li-hududillah. Allah Tagalaň hududyny raýat etýärler diýýär. Hudut goýupdyr Hudaý Tagala bize. Şu wagt bize biz erkek adam şu jemde. Şu jemde biz erkek adam. Hop wagty şu wagt gelip biri bilimsizlik ýerinden sen mana bajaň hele bilen bile oturyşyp za diýseň, dogtor ämmäň bilen seň araňda perde bolmasa, dogtor halaň daýzaň gyzyn perde bolmasa, şony göreňde adamy weswese etýämi ýa etmeýämi? Näme Hudaý şony goýupdyr? Näme goýupdyr şony? 59-njy aýat sureýe Ahzab barda oky. We iza seeltumuhunne meta'an fes'eluhunne min wara'i hijab. Eý pygamberiň ýaranlary, owal pygamber Hudaýyň aralarynda şu türkmenler girip çykyp gelip ýärler şu bilmäni. Heleýke gatyşyp ýärler. Şo zamanda ol şeýlemişdik şo. Hazreti Omar razyýallahu anhu, pygamber Hudaý salam, Hazreti Aýşe bir gapda nahar iýip otyrlar. Onşonda Hazreti Omaryň eli Hazreti Aýşäň eline degipdir. Ummahatul mu'minin bolsa bolsun, erkek adam zenana bir form bolýar Hazreti Omar. Ýa Resulallah şu ara perde çeksek-da diýýär. Juda otursak-da diýýär. Hop Hudaý talam pygambere Hudaý ejaza bermese, aýaty Kuran gelmese et başarmaýar-da. Keplenýär pygamber aleyhissalam. Şoňa meňzeş başga bir halatlar bolýar, Ýa Resulallah şeýtsek-da diýýär, bilýäňmi? Ha aýat inýär. We iza sa'altumuhunna mata'an mundan beýläk. Pygamberiň heleýlerinden bir zat soramak bolsaňyz, fes'eluhunna min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň diýýär Hudaý Tagala. Kime diýipdir? Pygamberiň heleýlerine. Taraplar kim? Sahabalar. Sahabalar ýüze-ýüz jenneti garam içýärler. Sahabalar ki Pygamberden ýar bolupdyrlar-a. Şoňa görüpdirler, iman getiripdirler, şol iman bilen dünýä gidipdirler, set-derset jenneti sahabalar. Emma Şol ýürek arassa sahabalara Hudaý Tagala näme diýýär? Fes'eluhunne min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. Arada perde bolmaly. Türkmenler näme diýýär? Ýürek arassa bolsun. Ýürek arassa bolsun. Ýürek ýaradan näme diýýär? Zalikum atharu liqulubikum we qulubihin diýipdir. Ýürek ýaradan näme diýýär? Şu araňyzda her erkana perde bolmaklyk, juda oturmaklyk, bajaň her bile oturmasyzlyk, Öz namähremleriň bile oturmasyzlyk, atharu liqulubikum, siz erkekleriň ýüreklerine şu arassarak we zenanlaryň ýüreklerine şu arassarak diýipdir. Arada nagadar weswesele bar. Şu wagt jamaada nagadar belanysbet fesat käneldi. Nagadar hyýanatlar käneldi. Nämeden çürim? Şundan çürim ki şu zatlar raýat bolmaýar bilýäňmi? Raýat etmeli. Şu zatlary bize goýupdyrlar. Nämeden çürim bilýäňmi? Soň bolsa rahat bolar. Rahat, muşkil ýok. Şu zatlary goýupdyrlar näme üçin? Biziň öz hanabadamyz hefazat etmeli üçin. Şu zenanlarymyz biziň öde zenanlarymyz jelbap geýmeli diýýär. Jelbap diýip bir puşeşiki başyndan ta topuga gelinçe. Sawaýy din, Kuran, şerigat hemmesini kenara goý. Şu wagt şu türkmen egin-başy ikimiz aýallygymyzy geýip gezip ýör. Aga şu ýörüp barýarka meýil etdirýärmi, etdirmeýärmi? El galdyrsyn meýil etdirmeýär diýen adam. Kim el galdyryp bilýär? Bolýarmyş. Bir adam diýip bilermi şu türkmen heleýlerinde şu şu puşa şiki gezip ýa hop yzyndan gözleýäňde meň de aýallygym şoň içinde. Men de gelnim şoň içinde da. Ho şu ýörüp barýa aga meýl etdirýä şu erkek adamlary. Haýejana salýa, weswesä salýa. Aga men haýedin. Nauzbillah şuňa namys etmeli däl. Namys etmeli däl şuňa. Namys da şeý däl şu. E biz şeýle binamys bolup durmyz. Sen şu biziň namysyň gapdalyndan biri Bir mesele oklasaň, bize şoň gapdalyndan bolar, eger şoň aňyň dişini döwmesek biz. Müň kep yzyna aýdyp durlar. Içinden çek, dodagyny dişäke çykyp gitýärler. Biz näme şuňa namys etmeli däl. O mundan baryp öýe hanabadan gyrdym-gyrdym bermeli däl ki, hanabada şularda düşündirmeli. Bilýäňmi? Hijabyň hakynda gürrüňler berlipdir, kitaplar ýazylypdyr. Süýjülik bilen gulak asdyrmaly. Hanabadamy ahyn? Hanabad, dindar hanama gatnaşdyrmaly. Gahar bilen däl-de bu zat, bilýäňmi? Gaharyň işi däl bu. Muhabbetiň işi. We hat-da hanabadana doga etdir. Meselem, doga et. Doga etdir. Aýalyňa doga etdir. Ýa Allah, adamy maňa biraz düşünip gelipdir. Şuň ýoly hak bolsa, ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Allah eger bargaş hijap şu bolýan bolsa, Seň aýtýanyň şu bolýan bolsa ýa-da hedaýat et. Maňa dogry ynsany görkez ýa Allah. Meni hedaýat et ýa Allah. Oglan uşaklaryna doga etdireýli. Gawy ýerler bilen gatnaşdyraýly. Gawy gürrüňlere şamyl edeýli, goşaýly. Gawy gürrüňlere gulak asdyraýly. Kitap alyp bereýli muhabbet bilen. Senden sadagat görsün. Senden dogrulyk görsün da. Näinki sen bu Hudaý pygamber diýip otada aýalyňa-da sözüňe durmasaň malahym. Aýal-da maňa nirä bakdyran belli däl. Bu gün Hudaý diýýär, erteki gün ata aldaýar diýer. Sözüň söz bolsun aýalyň bilen. Aýalyň bilen kolokan merdana näme? Ýalňyşaňda bagyşla diý. Hudaýdan göwnüne däl sen. Ättäýi toba etmeli dälmi? Näme toba etmeli? Hak onda asla. Nahak göwnüne degip dursun. Nahak göwnüne degip dursun. Nagadar ha sen şu wagt jamada bilans bir iňki ulukan we bir kep bar. Şuny heleýlere aýtmaň gözüňize döneýin. Şuny diýen grupda aýtýanlar bar. Ahun aga diýýär. Iki keplese diýýär, haly öňe diýip aýtýar. Iki geplese, haly öňe diýip aýtýar. Pygamberimiz hem diýýär, Aleýkum bil kawarir, heleýli süýşe diýipdir, dewamaň diýipdir. Dewenden soňra sen doguly bolup ýapşyrsaň ýapşarsyň, emma öňküsi bolmaýar-da. Heleýlere beter habardar bolmaly. O baba enesinden, atasyndan, kakasyndan hemmesini aýryp saňa beripdir. Saçyny agardypdyr, şekilini üýtgetipdir, garnyny sallapdyr, oglan göterip ýör. Şoň etýän işini biz etjek bolsak, bar ahyryn biz gaçyp gidýäs öýden. Hawa. Şu gadar zähmet çekmeýän zenana sen gelip-de barahym biedebi etmeklik, bihormaty etmeklik, hä, eger bagan dine garşy bolsa, diýanata garşy bolsa, oň gürrüňi aýra bir gürrüň, şeý dälmi? Sen zenzelil bolmaly diýen gürrüňde ýok. Zenzelil haçan bolýar, şerigat bir zat diýip dur, heleýiň göwnüni görýärsiň-de. Onça eçer maşgalaň mähriban bolmaklyk, düşündirmeklik inşallah. Onam şu dokuz sypat bizden bolsa, Hudaý saňa näme diýip bilýäňmi? Palan berjek diýmändir-de. Ve beşşiril mu'minin diýýär. Şol has imanly adamlar şular-da. Şolara buşluk berdi. Näme berjek ýa Allah? Näme berjegini aýtmapdyr Hudaý Tagala. Yzyna näme berjegini aýtmapdyr şulara. Näme berse beräýmeli. Onda musulman doganlarym, meniň sözümiň gysgasy şy, ki biziň hem dünýe hem ahyret hoşlugymyzy Allah nämede goýupdyr? Dinde goýupdyr. Bilýäňmi? Diýanatda goýupdyr. Onsoň şu diýanaty öwrenmäne wagt goýmaly. Beterin ýol näme bilýäňmi? Beterin ýol jamaat terbiýe. Eger şu jamaat türkmen il arasynda dogry ýöredip bolasa şuny, Dogry ýörýärse näp nejat ýol şu. Bitdi indi. Oňça ben barahym wagtyňyzy faryg ediň öz hot sazyňa da. Öz hot sazyňa gitmeli la. Horasan ma, Zahedan ma, 3 gün ma, 15 gün ma, 40 gün ma kim üçin gitýäň? Öz hot sazyňa gitýäň. Sen şo bir kalby meriz bolanda kim üçin gitýär? Gitýär kalby kesdirýär bilýäň. Pul da berýär täze. O da dini öwrenmeli, diýanat öwrenmeli bilýäň. Ýagşa çagyrjak bolan ýamandan gaçjak şuny öwrenmeklik gerek. Inşallah şu zatlary hemmet etsek Allahda towfyk bolsa biz uzak gideris. Üç iş edeýli men şu gürrüňi aýtjak edeýin. Üç zat bizde bolsa inşallah biz uzak gideris. Bire doga edeýli. Taat etmeklige, mesjitden galmasynlyga, sünnete mutabyk bolmaklyga, şerigata görä bolmaklyga ýa Allah maňa towfyk ber diý. Doga et. Günäden gaçmaklyga doga etmeli. Ýa Allah beterden saklaweri. Ýa Allah haramdan saklaweri. Ýa Allah haram logmadan saklaweri. Ýa Allah fahşadan saklaweri. Doga etmek beter möhüm zat. Nägadar bilip duran zatlarymyz bar, bilip duran aga namährem gözlemeli däl. Kontrol edip bileňok özüňi. Şoňa doga etmeli. O fakat doga bilen bolmaýar. Ýagşy adam bilen gezmeli. Zerur gerek ýani. Kemaly hemneşin dermen eserker. Adam adam dogrulaýar da. Adam adam haraplaýar, adam adam dogrulaýar. Pygamber Hudaý sallam diýýär, El meru ala dini halilihi. Adam zadyň diýanaty dostuna görä diýipdir. Dostuň näme bolsa sen şo. Şuňa gaýym bolmaly. Dogadan soňra dostuň gowy bolsun. Gatnaşýan ýeriň, zenan oglan şoň gatnaşýan ýeri. Oturyp turýan ýeriň, gözleýän kanalyň, okaýan kitabyň oturyp turýanlygymyz şular. Birde telekeden hepin göwrämi çekmeli. Binamaz adam bilen biz bar ahym hodamani bolmaly däl. Görseň bir dostuň binamaz gezip ýa bir aýt, iki aýt, üç aýt. Gulak asmaýam ýuwaş-ýuwaş göwräňi çek. Şu harbadan göwräňi çek. Salamaleýkim bolsun ýöne akgadan wakgadan bolmaly däl. Teleke adamlar bilen biz gatnaşmaly däl. Hetmi şolardan üç iş etsek inşallah taala şoň berekedine inşallah muvaffak bolarys Allah taala rızgy ruzymyza bereket berer. Oglan uşagymyz özüne peýda berer bilýäň. Sen şu oglan uşagy bar sen şo men nagt oglan uşakda görýän-de şo enesine peýda berer. Näme diýip? Şo şu oglan uşaga Hudaý razy etmesi üçin ulatmaýarlar. Näme? Şerigata görä ulatmaýarlar. Hudaýdan gorkulmaýarlar. Erteki gün bana ene-atasynyň başyna özi ýagy bolar. Oglan uşak näme diýanata görä bolsa, el jany diýip ýör ogul metjide diýip barýan şo metjide sen şony çatsaň barahym namaz adam dogrulaýar şeý dälmi? Oglan uşak metjitli bolsa namazly bolsa öňçä kim bolmaly? Öňçä atasy bolmaly. Ýogsam bolmaýar bu zatlar bilýäňmi? Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.